Ata, eger ruhsat berseň men ýöräýin. Ruhsatdyr köşek. Gijrak gelýär. Bolýa. Bor oğlum. Yankı aydan den yerlerime gadişinin aylanay. Bor hukman atam. Bizenim köp toğay salam Bor aytdym. atam. Aha köşek. How ata. İkeliňi burnuňa sokup baramagyn. Ýola dükana sogulup kököz ýyj alyp sowatlyja bargyn. Bor hukman atam. Ýöňden gelýän däp durul. Öwrenş bermelidir köşek. Öwrenş bermelidir. Gyýdylar. Ýekeçimik aýak çekäň-de. Aýdy ber näme? O waňyny mekden saldy beräň-de. Şundan gün gidersin. Onun çepi urlersin. Onun öňünden gök jaý çykar. Ondan sağa urlersin. Gidersin öňünden ak jaý çykar. Ana şu biziň mekdebimizde, düşündiňmi? Vay. Bu oglan näme doktorby? Görsene goý. Dälimi näme? Bilke sonra berdi soňa ýüzüňe seredip dur. Ola goý. Armada kaka. Ha, bar bolgyydym. Saga manja gelýämiň? Hawa. Tuweleme. Ya hile. Tärisin bilen öwrenşýämiň? Hawa öwrenşýän öre. Ay berekeli. Gayrat etmeýdim. Men mellekde boljakdym. Ejeň sorasa mellekde diýip aýdaý bolýarmy? Bolýa borha. Bory. Nisip bolsa toýuňyza barar, ejeňe de şey diýdi aýdaý. Şey diýiň daýda, siz barmasaňyz toý bolmada. Bolmanmy näme? Uy, Bägüljan. Ana ýegen ertirde mer Bägüljan tora götürdüň. Ana Bägüljanym işden gelipdir. Geldiňmi gyýdym sagama? Hawa geldim eje. Bägüljan çaýna hargam taýynja durandyr. Ýaxşy bol. Özüň alla iyi deçip içiber. Bolýa. Uy, ýoksa da kakaňa görä näsin? Ýaňja mille öýtdi. Şeýlemi? Onna men bir kakaň urqaýdaýyn. Bor eje. Bägül salam. Näme bekki? Beýle men sorar ýaly ýene näme waka boldy? Şu halam okda maňa bekki diýen welin bägül. On soňam bolan zat ýok. Ýöne soraýdymdan. Vay, içim ýan aýtdy. Halama saňa bekki diýjek saňa çykan. Borda saňa ruhsat berýän. Ýöne bägül sen men näme üçin halam ok? Meň ille näme kemýerim? Vay, ay oğlan. Men seni çıkanım bolanyň üçin tiýleýän. Halamaklyk meselesine öleýin, seni men sulhum alanok çıkan. Gıynan sakta.
Hıya, Hawa. armada. Ha, bar bol. Bir ayarlığınım toy edye. Berdim rat yegen geldi. Ha, gördüm ya. Ya şeyle mi? Toy edyemşiller. Galpak toyunu. Gowzat, oň bolsun. Men emir öňünden ayarlığınım gutlak gaýdaýyn. Bolmasa gaty görür. Ha, bol ya. Ýöne isseňem çaltyrak köglene görgün. Bolya, men basym gelerim. Çaýnakarıňam taýýar. Bäguljanym öýdedir, çaýnakaryňa tereder. Bol ya. Hay, ulol boň almadyk diýse. Beýdip ite güýmünt görmedi. Bar hojalygyň isi bilen bol. İtem yerine dan beýdip entap görmedi. Bor ve kaka bor. Salt bol. Yürü oğlum, yürü. Hi. Cuma. O ağam. Gel bari. Bu kımay? Berde neymiş ya? Tanayan mı? Näme o ağam? Maşynyň döwüldü mü? Ayyo, yöne dur. Olar ýaly bolsa, ol aňarakda dursana. Anem berde durmak bolanok mu? Bolana goýagyn. Hay bol ya. Mesele der. Gaýrat etsene. Bitdiler. Berekellah. İşten çıkıp avşamana sen yoluna bakayın. Gel gözülüm cemalına teşne kalbim yakayın. Gel gözülüm cemalına teşne kalbim yakayın. Aile giyeceğim bu hürünüm barın yere kakayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Dakayın yar, dakayın yar, hüncü düdüp dakayın. Dakayın yar, dakayın yar, hüncü düdüp dakayın. Başlık. Bir de şuları yalı kucurlu gayratlı yiğitler gerek.
Başlık bir azad yok. Tehnikadan, sporttan, ana aydım aydıp baryan. Aydım tazanan başlık ya. Oy. Tuğulumı Nuri Ağdağ'ın oğlu kakalı çekti. Olur, ola şey dedi. Nuri Ağdağ'ın özüm şular yalı ucurlu gayratlı adam diyediler. Başlık. Mümkün olsa şiirde taptırmalı. Bolmasa başlık piyade uğurlayan caylanmadan cay verelim. Ödem işen veriyor. Bir de şuları yal salat yiğitler gerek. Bu da atlar metiği işte. Kan yör kalandan görüver. Geçip dur. Oylon gödel juwanymyl minut sayın geçip dur. Ayligi cengu hürünüm barın yere kakayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü düdüp takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü düdüp takayın. Cenglep duray cemalın yağıtı saçıp yoluma. Gel gödülüm yağıtı taşten hayım olup halıma. Gel gödülüm yağıtı taşten hayım olup halıma. Ayligi cengu hürünüm barın yere kakayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Takayın yar, takayın yar, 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 hüncü düdüp takayın. O pelleran sürdün mü? Avu. Yarın yüzü uğra. Olaram korkaydalı. Ha böyle. İleriki pellere sür. Şeydip katnaşıp durun oğlum. Yoksam yat bolup barýaňyz, Şöhratjan. Kerwenjan idek gelmegi meni gaty begenlerdi oğlum. Sizin kakalaňyzam aýrylşmaz dostlar balam. Hawa. He. Kakym ejem gurrun berdi ana täzije. Yoksa da kerwenin gelerçi wagty bolýar-da. Wah, gelerse wagta bolly weli. Şu büýürlenýümşi bitirzek bolup, kämahallar eglenäýmese marda kerwenin görenin kerwen na oğlum. Am täzije. Eger siz maňa salgy berseňiz, men özüm ýanyna bar gaýdaýynla. Onsoň men şuň ýene ýyzma aýtmala. Salgy bermege kyn näl oğlum onu. Han ha hol o waň çetinäki ýeke tuduň aňyrsynak ekinçilikde traktor sürüp berendir. Şöhratjan, bugun yatyp çykdy bermeliň da oğlum. Agşamyň haýryndan ertiriň şeri ýagşy diýipdir könülemmi. Onsoňam kerwenjanym size yatyp gaýdypdyr ha. Ola ýaňyz dogry ana täzije. Wi, ýoksa da tas yatdan çıkıptı. Çay bilen içersin dan täzije. Wah, adaretin mellele ken. Adary bolmaz. Gelir duran nan täzije.
Bolýa oglum. Gitsen sagaman var. Ana täjiji. Inni kiyedek gelemde hükman yatıp gider. Nesip bolsa. Sağ oturun. Tag bol. Ýoluň ak bolsun. Giýjan rahat bolsun. Tag bol oglum. Wah. Tapayta ne ýaxşy weli. Taparla. Bu durum kim? Şöhrat maýby? Şöhrat, giýjäň içinde bärde näme işläp gördün? Tamam Kerwen. Sağlık mı? İyilik mi? Eýgilik Kerwen. Korkma. Men senden ütüş noraýnyk geldim. Men bagışly dost. Hey! Dehräme ýardın ay walla. Sana dost isem bolýarmy? Ay neme de Şöhrat. Dostluğun şertä ullur. Ulan bolsa bitir. Sen göwnüňe degenme ökünüp aňarsa çykyp bilemok. Öýkeden ok gerek. Ya öýkedemok ýöne seni görüp dehräm ýarly näme bolka diýdin. Arda çepergeneljem jaň etdim aňa. Men häzir şu sürüm tamamlaýyn. Soň hökman size baran şäher. Tamamladan jaň etme aňa. Özüm gelip alyp gider. Bolýa. On zaman Kerwen. Ýani o neme Haýdydyr. son gelim daýdaýar. Şu ýol gün owalty edämi? Ay sen geleni göre bizde ýatda gidiver näme? Ay borlay Kerwen. Atam araşdyr. Baran ip söz verdim. Son bir gün. Ha bolýa Şöhrat. Boruny sagaman var. Bolýa. Men gittim. Hey bolýa.
canene, dilinden dür seçip ber. Kimsiz tayyar bolupdyr, semenimizi açıp ber. Bismillah. Fehralarımız gül bolsun. Irsgalımız bol bolsun. Gülüp gelen Nowruzum bereketli yıl bolsun. Balalım, semenimizin yüzünne eşe patmalan 5 barmağının izi var. İnşallah arzularımız hasıl boljakdyr. Hany gyzlar tabaklaryňyz taýýar edin. Taş töweregi semenini atyralım. Novruz düşer semeni dadırın iyidir. Rızvan devlet getirir arka dağlı ilime. Rızvan devlet getirir arka dağlı ilime. Rızvan devlet getirir arka dağlı ilime. Hawa, sizin saylan mebellerinizi taýýar etip koyduk. Çylgylaryny taýýarlap koyduk. Haýsy firmalara degişliginden belli etdik. Hawa, Şeylemi? eger ulaq hynçylygyňyz bar bolsa, işgärlemizin birinden ugradaýyn. Gatgy var. Onu maillendiriş bölümüne geleýin. Size sargıt resmi namlaryny berip goýberler. Bolýa. Ýaşy, sag bolun. Bolýa. Vatan tuği has belenten parlayar. Özgörýär, güllüýär Türkmenistanım. Döwletiň başyna arkada durýar. Garaşsyz bir tarap Türkmenistanım. Taryhda mälimdir Türkmeniň ady. Oğuz hanyň nesli gowşutmaz bady. Jahana ýansalyp bugün şöhraty. Garaşsyz bir tarap Türkmenistanım. Arkadağa alkış bolsun, dostogonlar toýa gelsin. Asmanım asuda dursun, eziz vatanım. Arkadağa alkış bolsun, dostogonlar toýa gelsin. Asmanım asuda dursun, eziz vatanım. Salamu aleykum ýaşuly. Waaleykum assalam, inem saglyk. Bir gözleýiňizmi? Hawa, telekeçi gurdan için ofisi şirdemke. Ha, ol ýokarky atda. Ýörüň men suwradaýyn. Gowuraýdy bular, sag bol. Awa. Taňryl kadyn. Gurdanaýyç, derman içmel wagtyňyz bolly. Ha, aýsa bolgyýdym. Ödüň ýatla daýmasaň, ýadymdan çykaýa da. Ýoksa da, meýillendiriş bölümimiziň müdiri Gülşad Ahmedowna aýt. Häzir näzik güllip bir telekeçi gelin geler. Mebiller baradaky ol sargyt resmi namalaryna berip goýberdiler. Sewdanyň şertleri, bahalary barada alalaşyga geldiler. Düzgün moňça etdiler şonu. Bolýa.
Ödüňem işlerini diýiniň gaýdy ber. Bor Gurdanaýç. Bolýa, sag ol. Sag bol gaýdym. Bagtyarçylyk hojalyk jemgyýeti salam. Howa, bolýa. Häzir aýdaryn. Gorunma gaýdym. Salam. Men gurdan açyp ölýärdim bolen. Geçen şirketiň ýanyna barar. Şu ýerdemi? Howa. He, bolýar gaýdym. Sag ol. Salam gaýdym. Gowmusyňyz? Gelin ýaşuly, gelin. Şükür. Men gurdan açyp öräjekdim bolen. He, bar. Häzir öden Bolýar. çykar. Geçin oturaýyn. Bolýar gaýdym. Öwlä, salamu alaykum. Wa alaykum Sizlere bu yerler assalam. nire? Şagtyjymy iş alypsyňyz bolen şoňa ýürüýtip taňry ýalkasyna aýtmara. Haýadar edilmeli lekeniň. Binaňyzam gutly bolsun. Sag bolun. Ýurt Sag garşardy. bolun, sag bolun. Hani ýörüň men size bir käse çay bereýin. Azara galyp durmaň. Siz bir işli adam. Şoň üçin siziň işiňize päsgel berip durmaýyn men taňry ýalkasyna. Şeýlemi? Ýörüň onda men size ugradaýyn. Bolýar. Sag bolun.